Hormatly watandaşlar, daýhallaryň talançy, olary gulo öwürmek üçin edilýän finançyklar barada ýurtdan video geldi. Dol görüň, like basyň, paýlaşyň, goldalyň. Başarsaňyz maňa maddi kömek edin. Türkmen halkynyň hemmesiniň arzyny diňläp başardymyzdan meseleleri çözmek üçin. Milli Howpsuzlyk Ministrligi ýa-da ýörgülladi emhemet liçne Gurbangulynyň özünden nämetseň et ýöne halka basyp sakla, argaýtmaga ýol berme, ýalandan asuda asman, hemmerat gülýaly atly halka aldamak propagandamyz bozulmasyn. Aktivistleri başarsan öldür. İň bolmanda agende ur diýip buyruk alan üçin buyrugy artyk bile ýerine ýetirip halky gaty agyr edýär. Esasanam halkyň köp ejid we sada gatlagy daýhanlaryň giýje gündüz paxta, buğday, gögöni ekip çörek bolçulugyny göredýänini bilselerem, olaryň ýerini elinden almak ýa-da alan girdejesine göz düküp öldürçe salgyt toplap daýhanlary talaýarlar. Şeýle edenetlik bilen görüşmek aňyrda dursun, habar berip bilelikde görüşmäne gorkýan watandaşlarymyz siz häzirlikçe ödüňizi gorasaňyzam, ulagyna Türkmenistanyň ýymrylmagyna goşant goşup otyrsyňyz. Şeýle de Türkmen halky dünýäň üstünde çympytrak bolup dağadyk, gulçuluk edip ýörüs. Assalamu aleykum hormatly arkadaşlar, serdarym. Men Daşoz welaýatynyň Goda etrafynda ýaşaýan Kadir Uzakberdi 1986 ýylda dogdum. Hormatly arkadaşlar, serdarym, men şu videonu çekmegimin sebebi men 2016 ýylda özümiziň kolhozumyzda bir ýatan bir ýer bardy. Hissat gögürmen togoy zat basyp, çöp zat basyp ýatan ýerdi, ekşi ýer däl derenden bir gurur. Owanyň bir mal wakylyn ýerdi, şonu owamyzyň başçygyndan arçyndan sorap şöýür maňa bermen, şöýür tudekeýin, şöýür aşdyraýyn, bejerdeýin, o baga keýin tudekeýin diýdim. Olam bolý diýdi, osoň şu şertnama baglaşmaly diýdi, osoň bolý diýdim, şertnama baglaşdym. Şöýtürem 2019 ýyla çeýin diýdi, sen diýdi, şöýür diýdi, baga tudekebilseň diýdi. Ekaga diýdi, ýöne bizden kömek ýok diýdi. Menem bolý diýdim, aldym şu şeýlerlikde şoňa baga ekdim. Şu kysgaça aýtsam, şoňa baga ekdim. 2019 ýylym daýhan hojalyga paýlanmaly diýdi. Bolý diýdi, daýhan hojalyga paýlananda şo eýlerine bermeli diýildi. Ýöne şo men baramda maňa bermediler o ýerimi. Şo garjanyp tirkeşdiýene berdiler, o howpsuzlykda işemiş garjanyp tirkeşdiýen. Asan şu Türkiye'den geldi däni bir ýerlerinde maňa değişik boldy, sen diýdi bagy goýupsyň diýdi. Mundi diýdi, men özüm alalaşyn, sen bilen zadyny alalaşak diýip ýar ekçek, ýar ekkes bagyň içinde diýip şeýle diýip bolý diýdim, eksek ekel diýdim. Ondan ýar ekdi, zadyt 2023-nji ýylym gelip garjanyp Türkiye'den belli howpsuzlykda işeýän diýip, şundi indi diýdi, sen mundan bir şeýer ekçek bolsaň diýdi, maňa diýdi, ýylyna 40 milyon pul töläp durýan diýdi. Men aýtdym, men sana näme üçin tölemeli 40 milyon puly? Arkadaşymyz öňkü ýerlerine daýhanlaryň özüne bermeli, o şertnama baglaşmaly diýip aýtdy diýdim. Men diýdim, indi hökümete näme tölemeli bolsa menem töläp bilen zat diýip men özüm aljak, men sana berjekdäl bagymam 40 milyon pulan berjekdäl bagymam berjekdäl diýsem, indi häzirki wagtda men şo ekip ýetişdiren 100 diýip meweli bagym bar, emmesem sort bag 200 diýipden gowrak tuğdum bar, şonu ýykçyk diýip maňa garjanyp tirkeş aýdy. Özü Balkanda milli howpsuzlykda işlemiş. Diýdim, men Türkmenistan çözýän diýe. Aýdy, jaýym şöýde bir ýaşap oturan jaýym bar, kişiler 3 gat onyňam ýykyn, bagyňam ýykyn, tutuňam ýykyn diýip dur. Hormatly arkadaşlar, siz özüňiz kömek edäňmasaňyz, maňa hiç kim kömek etmedi bärde. Welaýatdan bar gördüm, etrafda bar gördüm. Olaram şo garjanyplaryň gepini geplap dur hemmesi. Indi olar oba gelip adamy mur paşladylar garjanyplar. O siňdirýän diýe maňa aýdy, sen ýa bir kisini siňdirýän diýe. Men Türkmenistan çözýän diýe garjan Türkiýe aýdy. Hormatly arkadaşlar, ondan şoň üçin janymyzdan doýur goýurda bizleri. Hiç heli biziň ýagdaýymyzy, hiç kim biziň ýagdaýymyzy gelip soramydyr, hiç kim. Şoň üçin size video çekeýin diýip şu videonu size çekip otyryn. Hormatly arkadaşlar, özüňiz kömek edäňmasaňyz bizde 500 san karendeçi var şu bizim ovamızda, hemmesinin yerini alıp garjanflara verdi. 500 karendeçi şu wagt işsiz.
hiç edenisi işi yok, sadı yok. Diňe bir adam gelip bizim 1000 hektar yerimizi alıp, onun 430 hektarın yerine hasabını 2 galan zadyny özüne mekesi ekip şöyle peýdalanıp otyr. Bize horlap şo ýaly tutur wezipesinden peýdalan garjam Türkeş milli howpsuzlukda işeýän diýip. Hormatly arkadaşlar, şun özüňiz bir kömek edamasaňyz başga bize kömek etjek adam ýok bärde hiç kim bizim hal ahwalymyzy soramy hiç kim. Hormatly arkadaşlar, sizden haýyş şo garjam Türkeşiň yerlerini ölçäp, şo öňki halkyň yerlerini özlerine şoň işini yerleri var, şo halkyň özlerine alıp berip bolýan bolsa özlerine berip bir halkyň halyny hawaralar ýaly bir adam bize urat berseňiz hormatly arkadaşlar, bizlerim ýaşamaly, bizim oğluk ýüzümiz var, 4 san çağam bar meňem hormatly arkadaşlar, işin ýerim ýok, şo tuğ eksem pile saklarım, bağ eksem meyvesini satarım diýip şo niyet bilen ekdim. Hökümete menen peýdamda edireýin diýdim, pile saklaýyn diýdim, bağ ekeýin diýdim. Ekdim, yetiştirdim, indim 7-8 ýyl boldy şo bağlarıma. Indim meywe berip, indi ýaňy bir agzym aş eten barym ýykjak diýe şo zatdan. Bir ýykmana haky barym kaşan, tutuny bağ ýykmana haky barym şo garjam. Men aýtdym, men ýyktyrmaýyn diýdim, sizler kimsiňiz diýdim. Arkada bize tuğ ekmeli, bağ ekmeli diýip dur diýdim. Bizlerim şoň üçin ekdik diýdim. Ýakynda adam diýdim, telewizorda çykyş etdi diýdim, 1,5 milyon diýip meyveli ağac ekmeli, tuğ ekmeli diýip aýtdy diýdim. Şo sizler diýdim, prezidente garşymysyňyz, sizler arkada garşymyň diýsem, özüm çözýän diýe. Garjam Aşyrgeldi aýdy, atasy Garjam Türkeşiň, atasy Garjam Aşyrgeldiň ýaşuly bar. Şolaýdy oglum çözüp otyram zady diýe. Özüm bilerim diye maňa aýdy, ýykýan sen bağlam, ýykýan tutmam, ýykýan diye maňa. Şon ýaly men öýre 10 ýyl emgek etdim, iýmedim, içmedim, geýmedim diňe tuğ ýetişdirdim, bağ ýetişdirdim. Şördün hormatly arkadaşlar, indi men 10 ýyl zahmetimi olar gelip bir günde ýykjak bolýarlar. Şo men bağlarym, tuğlarym ýykyp aýyrjak bolýar, sürýän diye maňa aýdy. Şol adam 15-20 san traktor bar özali, Garjam Türkeş diýenim 85-nji ýyl oglan ekeni. Şo milli howpsuzlukda işeýän diýip men aýtdym, sen 15 traktoryň bar diýdim, 5-6 san maşynyň bar diýdim, kim korkup aldyň diýdim, bizlerim şeýle korkujak bolup bermeň diýdim. Men senden korkmaýyn diýdim, men nire barmy bolsa barýan ýöne bağıma ýyktyrmaýyn saňa, jaýyma ýyktyrmaýyn diýdim, menem arkadaga barýan diýdim, arkadaga ýüzlenýän diýdim, haýyşnamy goýberýän diýdim, arkadagama diýdim, menem edýän diýdim, o zatlar diýdim, indi diýdim. Şoň bilen erjeşip aýn ýere barsaň bar, men ýykgen şöýrin, men şöýre döwletnamam bar, zadym bar diýe. Ýöne onuň 430 hektar ýeri bar. O 430 hektar ýerden lişni ýene 400 hektar ýeri bar. Olar hiç kim endemi, hiç kim çaradym gören ýok, olara ýerlerine ölçen ýok hiç kim olar. Olara sen näme ekip ýörseňem diýip aýdýan adam ýok. Şoň ýaly edesi gelen zat etip ber hormatly arkadaşlar, özüň bize bir kömek etmeseňiz başga hiç kim bize kömek eden ýok. Diňe şolaryň kepini keplap durlar hemmesi. Şo komitet bolan sebäpini onuň bilmez. Men näme üçin daýhanlara köpün berýän? Sebäbi şolar köprä önüme öndürse, yurtdaşyndan dollarda alınýan önüme bolan bagymlyk aralýar. Daşa yurtdan gelýän önümi araltmaly, sebäbi gymmat gelýär. Häzir daýhanlarymyz köp arzan önüme öndürüp satyp baýasa, ulanman ýatan ýerlere özleşdirip ulanmana başlar. İş yerler köpeler. Belki ýat ýurtlarda işleýänlere de Türkmenistana dolanmana mümkinçilik bolar. Şonuň üçin agdy bir bolup daýhanlaryň hakyny goraly. Watan habarlaryny görseňiz Gurbanguly diversifikasiýa etmeli diýip kän aýdýandyr. Diversifikasiýa diýmek dollarda gelýän önüme ýa-da nivitgardan gelýän pula çakdan aşa baglylygy araltmak diýmek. Şolar bolmasa ýaşap bilemok diýip oturmaly däl. Ýöne bu haramzadalaryň edýän işi diňe telewizorda galýar. Meýdanda ýok. Sag bolun.